Beyik Tanrı'nın adı bilen, hormatly dinlewjiler, hem de tesvirler görýärler. Biz Apıl Topar'ın tarafından, Apıl Topar diyemek, ferhengi edebi toparı. Türkmen seherada uli aladalar etiya. Ustad vel Mehmet Hoca ocağına. Mani belki bilimdarlar köftü tanıyarlar, bilýärler. Dünyada da öyle at kazanan. İnki adına hiç okusak Dede Gurgut ata iki nüshası var diyorum. Biri Alman'ın Dresden kitaphanasında, Dresden şehrinin kitaphanasında, bir de Vatikan'ın kitaphanasında. İnni ustad işi, kadim eserleri yığınamak bir işi şol, täze bir nüsha keşfetti. Bir de dünya yayradı. Bu nüshanın adına da Türkmen Tehran nüshasıydılar. Hormatly Ustad Hoca, detlap doğal görünüşte, doğal suratda özüňi açan doğdun, aýty mekteplere gittin, ondan sonra näme okuw ýazarladyň, sonra zatlaryň näzire boldy? Men adym Veli Mehmet Hoca, Veli Mehmet Hoca. Apçan aganyň oğlu Çaýwyna, Kümmediň Çaýwyn ýen gysmatyna dünýä gelip, 1928-de dünýä gelipdirin we İptidai okulamady depsen sinada geçirip, sonramda debirseni kavussa okuyup, sonram danşy ezan Buhariş bolup Danmarka gidip ve Almanna zatda bolup okulumy bitirdim. Özüm bolup bilsem bir mühendis bark diýen boljakdy, şoňa ýakyn nemeler bar. Indi falan da bir dogry nimede 25 yıl haddagal serperest fenniye ve sab karhanajat tawlid nemen wezara sanaýyň mühendisleriniň birisi bolup işledim. Sonra gelip bir muddarda danışgada tedris etdik. Indi de bazı şesse ve şol dertule şol muddette de gelip şol bar has şu dädimiň nimetine bilen hassasy bilen men bir seri kitapy dasnevis mantagada bati olary ýygnaşdyryp ve on haýyşy bilen näçe işleri bitirdim. Şu min jümle şol kitapga daire, kitaphana daire edip ve bir seri kitaplarda şun bizler Türkmenistandan ve Kazakistan tarapdan gaçyp gelipdir. Bir seri kitapları gömüp gaýdypdyr, apper gaýdypdyrlar. Şolar gidip ýygnap şu da kitaphana daire etdim. Ne kitaphanamda indi berhal iki kısmet, üç kısmeti var. İnşallah özünüz qowy tarigada onu alarsyňyz. Dädeň barasynda bir gysgarak maglumat bize berasyň. Dädeti Ahun, Kemal Ahun ýemişde şumat ulagyn öz doğun ýeri Türkmenistan Goşawa diýen owada dünýädädir. Kokaldaş diýen howuzda okuyup da sonram gelip şu asariga neme Pakistan Irak'a geçiyor. Irak'ta Bagdad'da bolýar, Bagdad'dan Lubnan'a geçip, Bagdad'a nihayeten Kahire'ye geçip, Kahire'de de bir müddet bolup şu Serfinat atır okuyup, sonra nihayeten öwrülip gelip İran'a gelip, İran'da da şol musadif bolýar şu komünistin uruşlarynyň nimetini wagtyna, gaça-gaçyň wagtyna Türkmenistana öwrülip gidip baryp bilmeýär. Asli muhalif şu Kumuştepe'de Bayramgella onu okuyup farkı tahsil oluyor. Tedil olup Kümmediň İmam Cumhuriyeti olup hizmet etti. Men de şol gelinden sonra ulu oğlu menen oğlu bir gyýdy bat, menen oğlu iki doğan. O doğanı da şu üstada ýaşaýar. O da däde bakyrda tariban 15 ýyl muňçak dünýäden geçdi. Bir ýygyndylary, bir zatlara näçe ýyl boldy gyzyklananyň? Awvel dedi, sen şu kitapları ýygnap dedi. Şonu kitabı bir kitaphana daire etdiňmi diýişdi dedi. Köne kitapları ýygnaşdyrdy dedi. Şu kitapy edebiýaty Türkmeniň edebiýatyna degişli ve bezafa mezhebi kitaplar, gol ýazma kitaplar şolar dedi, başartan ýygnatan dedi. Şi ýygynlaryň böljek bolsak näçe bagış, näçe bölek bolýar, näme zatlara merbut? Men beşler edebiýaty türkmeniň üstünde işleýän. Men kitaplam
Badır içinde her rakam kitap badır. Beli muta el ahame fil aham menki iki dadın üstünde bir şu edebiyatı Türk edebiyatının uğruna ya da fıkhi dini kitapların gidinne. Tiyadade kitaplarım şayet kendi olmadın. Ben bolata ol yazma kitap. Bolurata 150 cilt medenine bolubilse. Elbette içinde Qazın çapıda şu kitapı kadimi atiqi hesap edip şoň bilen ragamny yetirdik. Ama kopileri tarimin 500-600'den neken. Ve kitapı yığınımda da hatta himayet edip qollap nemeden kitaplı olakon nemelerimiz ve ustadlarımız var. Ki bu tada Abdurrahman Akun Tengli tane vağan kitapxanası bir ali kitapxanası var ve heyvuridi özü faal bir vağan biz onun mukabilinde heyvuri kem getiriyoruz. O halat Kur'an akun takdirler var kömekleşiyor ve kitapta yığınamasa da arkalaşıp şol kitapxanany idare etmeye kömek ediyor. O zaman başka da içinde bir adam gelip bilen biten yok tabi. Ken adamlar her kim gelip bir zat koşup da şu kitapxana ulaqon bolup barýar da şu nime edip barýar. Açık mı her gün ya bir belli saat var ya sen bilen detlap hemahen gidip gelmelimi. Şol oğullarda da aýdatam. Kitapxanayı ki dair ettim. Haçı bir kitap biterkenine yönü gerekli kitaplar şu tada men dair ettim. Ve şunu da elam ettim şu tada aytan her kim gelecek bolsa birine uçak den oruk geldi. Bir bana haber verdi men bir amadagi tapsam her şahsiyet her kim ilim orada faaliyet edecek bolsa men hemişe gelýärler oturýarlar saat 2 daňa dinşede oturýar. Hiçbir müşkili yok. Her açan vaktları bolsa şol ayetge çeken zahmetimi bir şoň gadyr bilseler men özüm nemet diýen. Şol tariqata biziň aramyzda şu ikisi üç ragam adamlar biziň aramyzda bar. Bir seriler işýän bir tor biz sadagany berhus etýän Abdurrahman Akun Tengli alaq ya indi gölüň Mehmet Koçky alaq ramsal atysym ken ya sala rivayet hinma özüňme sizler bar bir adam Ferhat bar. Ken adamlar şu tariqata bar. Amma bir tor adamlar bar bitafawut. Şoň alakaly ködüni kokuzmaya içi. Ama bir seri mutasibany sengendaz. Şu daşıqlayaly öňe. Teňe işiniň irataly daşıqlayaly işini särdet. Men şu teşvikle bilen, şu gelmekleňiz bilen, şu aýtýan nemelerini göresen Husan Agay Qureyşi'den men teşekkür etýän ki bir teşviki bir güýçli teşvik etýän meni. Şu teşvikle bilen men dilgerim. Men muzdumy şu tada alýan. Ki aya men şu zahmetleri iki çekiptirin, şu adamları çekiptirin, erdişi bana yokmu? Geliyor ay Qureyşi geliyor beni teşvik ediyor. Ha pes ben erdişi var o şun bir şeyle bir ditka bana dörüyor da. Yine de bolsa her kim bolsun, alim bolsun, niyadat bolsun, belki memuliyat bolsun. Gelsillet, görsillet kitapxanadan peydalandy. Men talaşım şu ki gelip şu kitapxanadan merdum peyda görüp de şunun bir tecrübe kesbettiler, şunu men edep etýän. Jedid adamlar geldiler. Ben diýerlik adamlary görende özüm goňýan, şu talaş etdi, şu häzir de enerji ba talaş etdi şu orada o alyp gitmegi sizden isleýän. Salamat bol, taňry ýalkysyn. İnşallah bu Gülistanyň bundan beter güllep össün. Arzunuzdan can sağlığın. Sizler arzularyňa ýetediňiz. Salamat bol.